Futbol boýunça ýurdumyzyň kubogyny alma urnaky aýgatlaýjy duguşyk Döwrewap Innowasion Arkadaş şäheriniň 10 morunlyk sport toplumyna geçirildi. Ýurdumyzyň kubogyny almak üçin Arkadag bilen ahal topory wäsleşdi. Bu oýun hünärmenleriň, tälimçileriň, jan köýerleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Ören çekeleşikli duguşykda ýurdumyzyň kubo uruny 34-nji gezek geçirilen oýuny toporlar ýokary derejede taýýarlyk gördüler. Arkadan şäheriniň ady bir toporunyň belen sepkitleri eýeleme uruny maksady okkunlylygy final duşugyny aýdyň ýüze çykdy. Gyzykly duşukda Arkadan futbolçulary ahaly 2-1 hatabyny utup kubogy eýeledi. Nowatdaky gezek awraýly bayragyň eýelenmegi täze şäheriň toporunyň ýokary taýýarlygynyň netijesidir. Tamamlanyp barýan ýylda Arkadagyň hem çempion bolmagy hem kubogy eýelemegi goşa üstünlükdir. Arkada toporunyň milli çempionatda ýeňici bolmagy ýurdumyzyň kubogyny eýelemegi ören gowanyrjydyr. Mälim bolşýaly gahrman Arkadagyň sport ulgamyna görellesi. Arkadan futbol toporuny täze üstünlükleri eýelemegi ruhlandyrýar. Kämilleşmek, tejribeler artdyrmak, ýygyderli geçirilýän sport bäsleşiklerini esasy wezipe öwrülýär. Bu ýagdaý ýarşylaryň gyzykly bolmagyny üpçün edýär.